Ağası ne etip olar ey? Näme yaman agar otyňda ýa. Kırdı da kırdı. Yaman agyrdy. Kırlanya täze neme uğruna juwa. Tom Jerry Show. Tom Jerry Show gelýär mehmanlar. Tom Jerry. Jerry men Tom bi. Ýöne nuňdan birini peridaça bir täzelik goşup bolýar. Onu size aýtjak gel. Onu nitip boda haýtan ne bolýar? 4. Nuňdan biri 4 demi? 4 ýetişirmi? Tamam 3 ýadylar ýa. 3 ýadylar. Mehmanlar nuňdan biri 4-nji sanda garaşyň. Siz üçin gowy sürpriz bar. Mala diyor. Selamun aleyküm mehvalar. Hemen hoş gördüm. Ne bu yine de bir teyze var. Sizi koydu güllürcek olup tutaydı. Yine arada tayf. Bu vayn gülkünç değil, vayn gülkünç değil mi? Vayn oğudan vayn. Kili. Ne diyeyim ki? Gollywood'un. İstemem Gollywood'un. Son için ehiveden de nedir? Entem gidip dosyam kalamaz. İlk bilen size bellersek. Sonra nesiveden go wine road dipkredef. Koşun uftil yapılı yani da. Yani da yaz yok. Ne yazı? Gel gut. Ne var? Koşun falan görün ama yani adamlar yine görün koşun uftil yazı şey. Selam aleyküm. Arman. Sağ ol. Kâda vayn nesip bolsa ýakynla görürsün. Dögelersin yani tamam var. Görüşýänçek. Sağ ol. Jaýyň mamy, maşynyň mamy bilemek o zatlara bagly däl. Sen özüň ekläp bilýärmi? We ýene de bir adama kak minimum jogapkärçilik almagy taýinmi? Ana şonu öýrenip bilýän. Hemme kişide de bolýa, her hili döwür, hemme kişide de. Numa krizis dip alaly. Ýöne iň wajyp zat şol ýagdaýda hemme zadyň geçijidigini ýatda saklamak. Gowy günlerem geçýär, gowy däl günlerem geçýär, ýyru geç.